Görüşýänçek sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Ýagşy şowuň müňden biri gepleşigini geçen, ýagny 3 tane ildeşlerimiz var. Gel şolar bilen gyzykly soralar arkaly özüňiz barada tanış edäýsiňiz. Men Enix Velli, Mar vilayatynyň Mar şäherinde ýaşaýan 2007-nji ýylda dowulan. Düşündüm. Sen näz? Men Pehliwan Baldyrov, Bayramal vilayatynyň tätin ketärsiniz. Bayramal Etrawynyň Rokçek jogosyndan 2006-njy ýyl. Düşündüm. Sen näz? Men Bayramal şäheriniň merkezinde ýaşaýan, şäherde ýaşaýan adym Resul ýöne meni Bayramalla Mar vilayatyna Rasul diýip tanaýarlar. Rapper özüm. Düşündüm. Diýsen gowy biraz soraýynda näçe ýyl boldy rap okap berenmi? Gidýäçe 2 ýyl bolup gelýär. 2 ýyl bolup gelýär, şeýlemi? Ýagny ikiňiz aýdymçymy? Şeýle bolýar. Sen rapper bolýan, sen aýdymçy bolýan, şeýlemi? Düşündüm. Ýagny internetlerde rapper bolsaňyz kim karal? Hasaplaýan. Edil men üçin men öz pikirim ol, şahsy pikirim bolup dizet men üçin. Sen üçin dizet, şeýlemi? Sen näsem aýdymçy bolsaň, soraýynlar türkmen aýdymda kim karal? Türkmen aýdymda bilem, o edil rapda men saýtdalyn gowaryan, dinleýän. Sen näsem? Men Karol diýip aýdamak, emma aýdaýaryň halaýan, emma Karol diýmek ýöne dinlenende iň köp dinlenýän men pikirimçe şu aýdaýar. Düşündüm. Aýawa her kimiň öz düşünjesi we minýenesi we. Bolýa olanlar hoş gelipsiňiz ýene bir edek paýtagtymyza, hoş gördük. Ýagşy şowuň müňden bir gepleşiginde. Salam. Salam. Adyň näme? Bayramdyrdy. Atajan näme bayramdyr, diňmi? Atajan. Bayramdyr. Kadama. Kadama. Anna ataň ady bayramdyr, asl adyň bayramdyr diýýär, sana atajan diýerler, şeýlemi? Sen o hatam mara ýaşadyk aýdym aýtýan olar. Şoň nämesi? Doğan. Jiti. Çigitmi? Näçe sanak dogan siz? Çowlan bäşit. 8 sanak dogan bolýarmy? Doganyň ýa-serim aýdym aýdyp bilýärmi? Hani söýgi barada bir zat aýdyp bermedi? Dostlarım tüvet ateştim, hasrata dostum. Aşkım dipten deryasına, deredeme düştüm. Dostlarım tüvet ateştim, hasrata dostum. Aşkım dipten deryasına, deredeme düştüm. Aynen şu gün Bayılcan öylürüne geldik aydımı dinlemene. Hani Bayılcan, kovaydından birini ayıp ver. Bravo. Telim beni yaktı aşkın adına, zar çektirip çın dildardan ayırdı. Kurban oldum sevgilimin adına, aşkım beni namuslardan ayırdı. Kurban oldum sevgilimin adına, aşkım beni namuslardan ayırdı. Yar deyip yandım ben şirin
Durun. Hay seni baydım aytıp bilýäňiz. Seni mi aytıp bilýäňmi? Onna gelene ştak gel. Duranla üşürak durun. Näme aytıp bilýäň? Näme Kevemetim kılamata yazdırma beni. Yaşlı ettim, kapağlattım, dinlemem dedi. Geç düşündüm, bu durmasın, grup guruyunu. İnne çektirmen acını, şunlar yaş oğlum. Canacım yaş oğlum. Utlumdan daş oğlum. Kara olup geçti gitti, param aşkala baş oğlum. Canacım yaş oğlum. Utlumdan daş oğlum. Kara olup geçti gitti. Every time I look at